Sen üçün yeketeksin. Men yüreğimde başka orun yoktur. Sen bana hükman karaşkın. Şomy, onu meni vermem oraya. Tanıştırdın. Onun kursdaşım akıl. Ödüm onu da olur mu? Hadi. Yigitin güldür. Haylava veripsin. Söyleme. Be, ne ettin ay mını? Gıyda da munça garaşamak. Ay kâne eylendin ay. Beyle de okumak kom. O arasında din jamanmallara. Näme bollay? Näme bollay? Hani yürü, daşar çıkalı. Birat kellana dinç ver. Seni marası oğadın dem anmala. Sana bir kayışım var. Uy, aydı ver, başardımdan kömek edeyin.
Men bir halaşan gıydymma. Şoň ýanyna baryp gaýtmaly. Ýeközüm kyn berýär. Yollaş bolsana. İşime kendi göreyim. Köpekler nerede? Dağı näme? Bardygymyz, gaýtdygymyz. Yer olma. Ýör. Men dinlim o. Hem yanat qoğulur. Sürünmemedene. Ana yerliler. Şşş. Salam gyýlar, juwan gyýlar. Gül ýüzli dowan gyýlar. Kän araşdyraydyk mı gyýlar? Tans olun, ayr. Ora, Yürü gitsin. otur. Yo, men çabuk. Yok, alsana. Bugün sen baktın atılacak bunu. Şadiyam ol. Koy sen için bugün en bakıtlığın olsun. Sağ ol. Aho, menem içpiyorum o. Bir gerek içey. Baktıkça ağdır başına bir yere koyanlar. Yani oynadı tonyanlar. Değerdi utanır ya bakça. Ana al. Bir yere içen bana adım öldüren o. Al. Hani yürü bakalım. Nädir gyýlar aýdym. Aho gyýlar, kömek edäýin de. İçip koy vereyim de. Men çünçeğim. İçeyim etene günüme koymaz. Ine meni oňardym. Bir wagt şeýtmen ahyry.
Ortasında bir metelik var. Şunu parayala. Otur. Aile koymalı ana. Birader gelersin. Ediydim. Sen nem için men hatlarımı jogapsız goýýan? Ýa-da sana bir zat boldumy? Janyň bir sagmy? Näminni ikimizin aramyza düşen aýraçylyk arasda pek duýgularymyzyň sowamagyna sebäp boldumy? Sen bile bolan her bir duşşygymyz gözeňimden giteni. Sen okap beren goşgulaň, aydan sözlüň, arzuwlaň men gulagymda entegen ýanlanyp dur. Sen nämçin men ýüregimi gaýgyganda, hasratda goýýan? Sensiz geçirýän günlerimi az görýän? Gönlü bolmasa, men hatlam jogagyna ömür boýy garaşyp galmaly boljak däli. Ana bu hatym bolsa, men iň soňky edip ýazýanmalmagym mümkin. Sebäbi, enem atam meni barnaşlamydyň ýerine durmuşa çykarjak bolýarlar. Olar men diňlän oklarym, toý gyssaly ediljek. Men näme etjegimi bilemok. Hat ýazan, telbi. Bu näme ýitirim boldum? Ben bagışla. Alazyň näme? Bagşlamaly bolsa.